Abashanın ütköşük yer bilen domlamyzdan köp adamyň şifoniýery ýa-da şkafy zady alanaklar. Köp Abaşadak kwartiralar ýa domlar wardrobe bilen gelýär ýa-da closet bilen gelýär. Closet ýagny garderobny ýaly hasaplanyp bolýar. Käbir kwartiralarda ol garderobny kiçiräjik bolabilir, käbir ýerlerde olarak bolabilir. Men kwartiramy menki master bedroom ýagny iň uly spalny bolan üçin menki bol olarak bolýar. Hada tede gorkozjak. Öýdüna şeýle aýdýany bir komnat hökmünde. Ana menki kapydan gireňizden soňra öňüňizde şunu ýaljak bolýar. İçine girsek hemme eşiklem sığýar, entegem ýarty eşigim aýrylýar, hemen artynjy göçüp barýar. Ýöne garat hemme eşiklem, hemme spalny garderob datlarym. Ona şeýle beýle. Hemme naharlamam eger çipsi mipsi aljak bolsa, şu ýerde saklaýan men. Ona aýdýany şkaf şifoniýery aljak geçiräjik çekmeler var. Garas şeýtirip. Ören amatly bolýar aýdýany emine hemme eşikler zatlar üçin. Ona meselen bärdede gapyň ýerinde sumka zatlamasmy üçin etmek üçin. Kowuşlum elbet türkmen bolan üçin paketimi garas şeýtirip aýdýany geçiräjik komnat ýalygam hasaplanyp bolýar. Ýalňyş düşünmäň menki ýaly walk-in closet olasy hemme ýerde ýok. Ýöne menki master bedroom bolan üçin maňa uluragy berilýär. Käbir kwartiralarda kiçirägem bolabilir, ýöne osnownom şonýal şekilde bolýar. Edil aýdýany uly garderobly zatly enteg kwartira göremek men özüme. Eger soňralaryňyz zatlaryňyz bar bolsa, tesirlerde ýaza bilersiňiz. Artynjy göçüp barýan aýdanym ýaly göçmeden öň size şu wagt ýaşaýan ýerimi görkezişdirýän edim.